Azerbaycan döwletinde Azersun diýip atlandyrylýan iýmit ýagyny öndürýän kärhanasynda uly bir ýangyn döräp, kärhana doly ýagdaýda sandan çykdy. Azerbaycan Ukraina döwletine azyk harit gumanitar kömegini berenden soň Azersun iýmit ýagyny öndürýän kärhanada duýdansyz ýagdaýda ýangyn çykandygy habar berilýär. Bu ýangnyň Rus döwleti tarapyndan çykarlandygy şüphelenilýär. Azersun kärhana Azerbaycan döwletinde iň uly iýmit ýag öndürýän kärhana bolup, hatda öndürýän ýag önümlerini başga döwletlere, ýagny Türkmenistan, Gazakystan, Türkiýe we Ýewropa ýurtlaryna eksport edýändigi aýdylýar. Bu kärhananyň sandan çykarylmagy gündelik durmuşda ulanylýan iýmit ýag gytçylygynyň hasta ýokarlanyp biljekdigi ma'lum edilýär. Ukraina döwletiniň owa hozalygynda ýetişdirilýän şuňa meňzeş däne we däne önümleri köp döwletlere eksport edilip, dünýä ykdysadyýetyne özüniň goşandygyny goşýar. Emma welin Russiýanyň Ukraina döwletine çödüş etmegi owa hojalyk önümleriniň azalmagyna, esasan hem iýmit ýaglarynyň ýetmezçiligine sebäp bolup durýar.